yük ulow sürüjüleri paraxorlukdan bergilerini üzüp bilmeýändigini aýdýarlar. Türkiýe ýüke gatnaýan türkmen sürüjüleri organy, howpsuzlyk işgärleriniň özlerinden zor bilen ýygyderli ýagdaýda paz alýanyny, bu sebäpden inni bergilerini üzüp güzeran aýlap bilmejek ýagdaýa ýetendigini öňe sürýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny sorap, Azatlyk radiosuna ýüz tutan Lewap welaýatynyň Sakarya etramynyň Lewap daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary bolan ýük ulow sürüjüleriniň aýtmagyna görä, yerli polis we howpsuzlyk işgärleri özlerinden Türkiýe ýüke gatnap ýörsiň, gowjak azanýansyň onda, hany bermeljeňi berde, soň arkaýyn işläber diýip ýygyderli ýagdaýda zor bilen para peşkeşkem paç alýanyny sebäpli inni tanış bilişlerinden we dogan garnaşlaryndan alan bergilerini üzüp bilmeýärler. Bizden ýygyderli ýagdaýda paz alynmagy sebäpli ýük ulowlarymyzyň tehnika hyzmat tölegleri üçin dogan garnaşlardan hem tanış bilişlerden 5-10 miň dollarlap kart pulu almaga mejbur bolýarys. Tölemeli bolýan pazymyzdan naşaryn inni oňly girdejem gelenok. Häzirni ýurtdaky ykdysady krizis sebäpli daşary ýurtlara ýüke owalkular ýaly gatnaman bilmeýär. Şoň üçin hem ilden alan bergilerimizi üzüp bilmejek ýagdaýa düşdük we karzylarymyz sebäpli gaty kösenýär. Üzüp bilmeýän bergilerimizden daşaryn güzeran aýlamagam inni gaty kynlaşdy we aýalym bilen çagalarmy Türkiýe ähmet migrantlygyna iý bermeli boldum. Organ we howpsuzlyk işgärleriniň ýygyderli ýagdaýda paz almagy sebäpli işkem maşgala durmuşum dargady diýip gutçulu owasundan bolan ýük ulow sürüjüsi Azatlyk radiosuna beren maglumatyny aýdýar. Azatlyk radiosuna ýüz tutan türk ýük ulow sürüjülerem öz türkmen kärdeşleri ýaly Türkmenistanaky paraxorlugyň diýsen yaramaz täsir ýetirýändigini, bu sebäpden ol ýurda ýüke gidenleriň käme hal girdejisiz diýen ýaly ýa-da boş ýüksüz ýyzyna dolanyp gelmeli bolýanyny görüň berýärler. Azatlyk radiosuna interwiu beren türk ýük ulow sürüjüsi Muhsin bolsa, türkmen kärdeşlerine duýdurşyk bildirmek bilen olar bilen bir näçe günlükde ýolla gawatlaşyp eden söhbetini Türkmenistanaky täze ýagdaýlar barasynda maglumat edinendigini aýdýar. Mesela 9300, 400, 500'ü bulduğu zamanlar oldu. Yani ben kendim 9300 dolara gittiğimi biliyorum. Türkmenistan'a ol İstanbul'un 9000-9500 dolara ýüke gidip gelýärdik. Häzir ýük gatnawynyň tölegi 3000-3500 dolara senli pete gaçdy. Bu bahalar diňe türklere däl, eýsem türkmen ýük ulow sürüjülerine hem degişli. 3 gün ol Azerbaýjandan dolanyp geldim we ýolda türkmen ýük ulow sürüjülerini gördüm. Olar bu işiň owalky syýaly girdejili däldigini aýdýarlar. Türkmenistan yol palysi üçin Türkiýede türkmen tapawdy ýok, para peşkeş alman göýbermeýär. Şoň üçin hem türkmen kärdeşlerime duýgudurşyk bildirmek isleýärin. Gynansaňam Türkmenistanyň ýük ulow sürüjülerine arkaýyn işler ýaly oňoýly şert ýok diýip Türkmenistan'da polis Türk vatandaşıdır ayrımı yapmıyor. Bir tek gümrükte oluyor o problem ama yoldaki polisler senden 1 manat alacaksa onu alacak yani bırakmıyorlar. Türk sürücü Muhsin sözleriniň üstüne ýetirýär. Sözü jemläp aýtsak, Lewap welaýatynyň Sakarya etramynyň Lewap daýhan birleşiginiň daşary ýurda gatnaýan ýük ulow sürüjülerinden ýygyderli ýagdaýda paç we para peşkeş almagy barasynda Türkmenistanaky degişli resmiýetlerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosuna başartmady.